Hormatly arkadaşlar serdarym. Men şu şeýle usulda size bir näçe gezek ýüz tutdum. Şu kanalda size yüzlendim bir näçe sapar prokurorlar görüp ony hawa şol öýdäklerden adam çagyryp şonýaly kanalda ýüz tutmasyn diýip aýdypdyr. Ýöne men şeýle kanalda ýüz tutmaga mejbur ýagdaýda. Sebäbi men 11 ýyldan bäri işläp oturan karhanamdan işden çykardy. Aşgabat vilayatyndan gelen Azat Palyýew diýen direktor Çakyfyň garyndaşy men diýip bir güne meni işden çykardy. Özüm bir güneligimi subut etmek üçin prokuratura barsam, Garryýew diýen prokuror arzymy diňläp, ol da meni sen günäkär diýip goýdy. Arkamda Çakyf diýen ministr bar, maňa hiç kim isat etip bilmeýär direktor şeýle diýip gepleýär. Ýöne Çakyf diýen ministri siz bellädiňiz. Sizin çıkaran kanunlaryňyza hökmän suratda boyun egenmeli. Ýöne şo daşary vilayatynda sizin çıkaran kanunlaryňyza hiç ýyly boyun egen oklar. Hiç kimde sizin çıkaran kanunuňyz boýunça işlänek. Ne prokuroruň, ne häkimligiň. Soňra men bir näçe adalet ministrine, ýokary gözegçilik idara, kaziýet idarasyna, Aşgabatda şo hukuk goraýjy idaralarlaryň baryna ýüz tutup çykdym. Awa sizin kawuluňyzdan 5-6 sapar bardym. Ýöne men sizin kawuluňyza salmadylar. Ýüze golay arza ýazdym. Arzamam diňläne oklar, sizedem ýetirene oklar arzamy. Awa soňra men şolary besedip şo şäher häkimligine ýüz tutdum. Yer almak üçin dukan kiçiräjik dukan salyp öz-özüme ekläýin diýip, dolandyraýyn diýip 2 ýyl şäher häkimligine gatnadym Çopanowyň ýanyna, hawuluna. Yer 5-nji gün 2 ýyl ahyr menden bizar bolan soň maňa yer berdi, topardan geçirdi, yer berdi, yer aldym. Soň vilayat häkimine döwlet geldi, Babaýew Seýdiçe resmi namalarym ertip tapşyrdym. Ýöne şo maňa gezek gelen wagtynda döwlet geldi, Babaýew Seýdiçem prezident aýtdy, biraz saklamaly, şo yer berilişigi diýip aýtdy diýip men resmi namamy gol çekmän goýdy. Men şo özüniň ýanyna kawulnadym, salanak barsam gapsyndan näçe sapardan bäri baryn. Ýöne şo häkimiň kawuluna girip bilmedim men, salmaýalar. Ýöne aşagda kömekçileri, zatlary şeý diýdi maňa, kömekçisi, juristi şeý diýdi. Awa saklamaly diýip aýtdy. Indi şo saklamaly diýip aýdany näçe wagt diýsem bilemok. Özlerimiz jaňlaş ýesdiýdi. Öne yer berilip dur, her kime her kişäden berilip dur. Ýöne men ýalyk naçara yer berilmeýän eken Daşoz vilayatynda. Siz telewizorda yer ýanky kömek etmeli, ýardam bermeli, yer vermeli, kredit vermeli diýen zatlaryňyz ýöne telewizorda galy, diňleýe goýýar. Ýöne şonu hukuk goraýjy edaralar şonu berjäy etmeýär. Ýardamym bermeýär, hiç ýyly zat etmeýär. Hukuk goraýjy edaralara bir gatyrak durmasaňyz men bilmedim beýle ýagdaý haçana çelli dowam etjek. Men şo hukuk goraýjy edaralaryň hemmesi sizin çıkaran kanunlaryňyzy bilen ýürmeýänligini 100% güwäk etjen.